Palovkalan bahasy näme? Palovkalan bahasy 12 000 manat. Kana öyle bir göğ renkte, bir roza renkte. Vit inkubatorlar var ne? 3 görmüştüm. Sizde de bar eken aňyrda wagtda bäli. Hava kebeleğin aynen 68 yumurtkalyk. 3900 manat bolýar. Palovsyn beraýda Jan agam eliňem köplenç öçük berýärler. Sedat Hudaýberdi köçegden gelip Pele kafe var. Pele kafe tarafı uğurlumdu. Sağındaky birinji köçe Uçaska tarafa girýän. Uçaska tarafa girenden soň şo köçeň ya 10-njy ya 10-näsini saýsa gapdyrly. Bar jaňa daýsana eline 65'likden 63 41 47. Uçaskadan sağa girdim da şu adinde sağ taramda ne 10 jönmäsin zaditda olin. Gelber mene öňden çykýan. Bar agam. Nasılmı? Esasy men şu kebele üçin gelim lan. Ama nerede? Vit inkubatorlar var ne? 3 görmüştüm. Sizde de bar eken aňyrda wagtda bäli. Hava kebeleğin aynen şu çimadan. Ha taýja ha. Aynen hava. Kana öyle bir göğ renkte, bir roza renkte. $800 manatda da 16 000 manat bolýar. İnkubatorga tutlanýan müşterilerin bagy bolsa da Baba dogunma. 204 yumurtkalyk 5400 manat. 68 yumurtkalyk 3900 manat bolýar. Palovkalan bahasy näme? Palovkalan bahasy 12 000 manat. 40 razmerde, beýikligim 4-10 gelýär. Kebele ekidip görkezsem gowam ya, bäri ekersem gowam. Raçamyň bahasyny aýtdym. Arban batdylar onu. Görjek adam gelip görse, hemen şu işledip görkezler. Hemen näçe wagtda gidýän doldururum berene hemme bar. Ne mehriban adamlar lewapdaky bärde toçkalyny gördüňiz. Hemme köp sag bolun.